Nazarın özüge ýara salaryn diýseň, goýber meni öz ýolundan ýöretme. Diňe menki bolaryn diýseň, ýüregiňde ýat gyýlara ýer etme. Bir elini aýlap alyp bilinden, ýene birin tutup durup elinden, posasyny basyp alyp dilinden, bilmez diýip meni gözle kör etme. Bir gün gelip meni har etjek bolsaň, hatta bir görmäne zar etjek bolsaň, git häzir öňde soňda gitjek bolsaň. Gözlerim ýyzyňda intizar etme. Dırnagyň aşandan ker gözlän bolup, söýmeýäniň bildirmän gizlän bolup, içimden geçäjek söz sözlän bolup, yersiz yere meni günäkär etme. Lowlap ýanýan odam iýdelmese öçür, ahirinde göwün-göwünden geçer. Aýralyk arany şeýle tiz açar, mejburi meni başgasyna garatma. Duyulsa yoklugum wagty ýelenni, bir ýylgyryp goýgun ýada salanda. Şol ýylgyryşyň gadryny bileňde, gözläp meni soň ýyzyňa seretme.